Türkmenistanyň käbir döwlet edaralarynda dinan işgärlere göwsüne uly görkezýän içki giyimleri giymek gadagyn edildi. Bu arada habar beren Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şeýle gadagynçylyga Türkmenbaşy şäherindäki birnäçe edaranyň işgärleri duçar bolupdyr. Şäher medeni öýi, yerli bilim bölümleri we Türkmenbaşy şäherindäki aýallar geňeşi işgärlerine dar köýnekli işe gelmäge şeýle hem göwsüne uly görkezýän içki giyimleri ulanmagy gadagyn edipdir. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary şol edaralaryň işgärlerine talgylanyp 15-nji iýunda habar berdiler. Azatlyk bilen anonim şertlerde gürleşen jananlaryň biriniň sözlerine görä, içki giyimi girdiren gadagynçylykdan başga da aýal gyzlara dar köýnek giýmezlik barada hem ýene bir gedek ýatladylypdyr. Dar köýneklere gadagynçylyk nagyşly türkmen balagyny giýmek şeýle hem durmuşa çykan jananlaryň başyna ýalyk atynmak talaby bilen birlikde aprel aýynyň 1-nji ýarymyndan bäri dowam edýär. Habarçylar şuňlary şeýle hem Hadar deňdiniň kenarynda Türkmenbaşyda we Awazada Tomuz diň çalyş mövsüminiň dowamında ýarym ýalaňaç video düşmeginiň gadagyn edilýänligini habar berdiler. Türkmenbaşyda TikTok üçin suwa düşülýän giyimde bikinide video düşýän aýal gyzlara administrativ jogapkärçilik hakynda duýduruş berilýär. Olara pornografik maglumatlary gadagyn edýän kanuna laýyklykda 1 ýyldan 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilmek ýaly jinayet jogapkärçiligine çekilip bilinjekdi hakynda hem duýduruş edilýär. Dip Azatlyň habarçysy gurrun berýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanda aýal gyzlar üçin kosmetika satýan dukanlaryň barlanyp başlandygyny habar berdi. Neşir alyjylaryň saglygyna we daşky görnüşine diýan berip biljek diýilip hasaplanan haritlaryň tekçelerden aýrylmagynyň talap edilýändigini belleýär we adatça şol haritlaryň hataryna dyrnak üçin renkleriň doda üçin pamadanyň kirpik boýagynyň girýänligini habar berýär. Şol bir wagtyň özünde de arasaçylyk önümleriniň, ýagny saç üçin şampun, ýuwunma üçin gel we krem ýaly önümleriň satylmagyna ruhsat berilýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Garaşsyz neşriň maglumatyna aýdylyşyna görä, satyjylarda we alyjylarda inspektorlaryň anyk görkezmeleriniň ýokdugy we olaryň nämäni satyp bolmajagyny çak bilen kesgitleýänligi barada pikir döräpdir. Aprel aýynyň başyndan bäri Türkmenistanda aýallar häkimetleriň görülip eşidilmedik batyşyna tedewar boldular. Häkimetler aýal maşgalalaryň daşky görnüşine hem özüni alyp barşyna gözegçilik edýär. 2 aýdan gowrak wagt bäri aýal gyzlar kosmetika serýeşdelerini ulanmak, taşlaryny boýamak, manikür etmek, dar eşik giýmek ýaly zatlardan mahrum edilýär, taklanýar we barlanýar, şeýle-de jerime tedewar bolýar. Edaralarda we karhanalarda dinan işgärler özlerine terenjan bermek üçin ulanylýan şol zatlardan ýüz öwürýänligi hakynda milletin dilhat bermäge mejbur bolýarlar. Azatlyň habarçylary howa we demir ýol edaralarynda işleýän dinanlaryň dogdogyny, çiğşirenligi we göwsüne ulaldanlygy üçin işden çykarylandygyny mundan öň habar berdi. Mundan başga da aýallaryň awtologyň öňündäki ýolagçy oturgujynda oturmagy ýa-da erkek adam bilen elleşip köçede ýöremegi polisiýa tarapyndan saklanmak we jerime tedewar bolmak üçin ýeterlik. Maý aýynda Azatlygyň çeşmeleri Türkmen hökümetiniň aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düýbünden gadagyn etmek meselesine seredýänligini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti gadagançylyklary resmi taýdan aglan etmedi we sebäpleri barada düşündürüş bermedi. Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çeken halkara konwensiýalary aýallaryň hukuklaryny kepillendirýär. Türkmen aýal gyzlaryna garşy dowam edýän edin etdirek Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gawat geldi.